Harplık döwri. A harpi. Adam. At. Ay. Alaca. Armut. Alma. Suratlara syn edip A harpi bolan sözleri aydın. Top. Ayı. Şar. Maşin. Tüdük. Aşık. K harpi. Kak. Keçe. Keyik. Kedi. Kirpi. Kaşir. Kelem. A. K. Ak. Ak. Ka. Ka. A. K. Ak. Ak. Kak. Kaka. Ka. Kak. Kaka. Sorug. Kelem gök önüm mi ya da miwe? T harpi. A. K. T. At. Ata. Kaka. Kak. Ak. At. Suratlara syn edip T harpi bolan sözleri aydın. Ütük. Deprek. Traktör. Otli. Saat. Tönge. Tavus. Tilki. Tavuk. Tavşan. T. A. K. Kak. Ata. Kak. At. Ata. Ak. Kak. Ak. Kaka. At. Kak.
ما harfi. متى ماما A K T M At Tam قاق قق قق تام قاق أت ماما متى أت ماما Özüňiz okaň. Suratlara syn edip maharpy bolan sözleri aýdyň. Pomidor, yer alma, sarımsak, badamjan, ak tam, ak mata. Özüňiz okaň. Yumuş K harpynyň başlayan sözleri aýdyň. L harpi. Limon, lengeç. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A K T M L. Yumuş surat boyunça görüň beriň. At tam alma ak tal alaka at mal ala. Yumuş surat boyunça görüň beriň. O harpi. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A K T M L. O ok ol ot oto mata oko mama kaka alma. Omor näme edýär? Omor oğlak
oqlaw. Özüňiz okaň. Ba harpi. Baba. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. Bu edek siz aydın. Bol. Bal. Tal. Tam. Mal. Ata. Ovo. Kaka. Baba. Bazarda adi B harfından başlayan nämeler bar? Suratda nämeler görýärsiňiz? Balık. Bonlor. Özüňiz okaň. Sıçanın haltasında arpa var mı ya da buğday? Mama alma alar. Özüňiz okaň. Cüceler dananı çok yerler mi ya da iyi yerler? Baba, kedi, kaşır alır. Bal, bol, ata, ovo. Mama, mala, kaka, baba. Ağla, mata, bağla, tavak. Şarların renki bilen annanın köynağı mengdeş. Oğlanların hay sesi anna. Ra harpi. Rediska. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A,
ك ت م ل او ب ر بل بار برر alır okar oto oror otar bava orok okoro tavak oğlan ne mi yığyar? Radyo. Bonlor. Özüňiz okaň. Maral okar. Ata mal bakar. Şayların bir de aynanınki. Beylekisi bolsa aylarınki. Deredin ve aydın. Bu şayların haysesi aynanınki ve haysesi aylarınki. B sesi. Yumuş boğunları ve sözleri qaytala. Ba, bi, bo, bu. Bağ, bal, bakça, bayğuş, buğ, burç, bars, bava, balık, banan, bağışı, boğun, boyoq, boyun, bosoğu, bulut, burun, buğday, bi, be, bö, bü, be. Biz bilek, bir, bede,
bedre, börek, börek, börslen, bürüt, bütün, beş, bevek, soruq, nämäniň suraty çekilipdir? Yumuş, söz düzümlerini gaýtala. Çağalar bagy, ýaşyl baýdak, lakka balyk, suly bedre, ağacı burç, miveli bağ, etli börek, qızıl bägül, akça bävek, yınnam bedew. Suratlaryň kömegi arkaly sözlemleri gaýtala. Balykçy balyk tutýar. Ekinne pomidor gögerýär. Bagda bilbil saýraýar. Merdan bat börek ýasady. Howlymyzda bägül gögerýär. Bahar bäşlik baha ally. Bossan bedräni alyp barýar. Bazarda banan satylýar. Batyra balak satyn allylar. Suratlar boýunça soraglara jogap ber. Asmanda näme bar? Asmanda bulut bar. Dağda näme bar? Dağda bars bar. Meydanda näme yetişdi? Meydana buğday yetişdi. Unaşa näme attılar? Unaşa burç attılar. Bayram ejesine näme berdi? Bayram ejesine bägül verdi.
Alma nerede ösýär? Alma bagda ösýär. Haýsy kuş oňat saýraýar? Bilbil oňat saýraýar. Kim aýdym aýdýar? Bagşy aýdym aýdýar. Jaýyň ýokarsyny näme parlaýar? Jaýyň ýokarsyna baýdyk parlaýar. Jüllügede näme bar? Jüllügede böwürslen bar. Suratlar boýunça sözlem düz. Bilbil agaç. Ece Bedre. Biwi bilezik. Sallançak bävek. Sözleri ýygy-derli gaýtala. Bağ, bars, bayır, baydak. Beş, bägül, bävek, bölek. Bir, bilek, bedew, bedre. Soraglar, haýsy söz gallyrylypdyr? Bağ, bars, baydak. Bägül, bävek, bölek. Bir, bilek, bedew. Haýsy söz goşulypdyr? Bağ, bars, bawa, bayır, baydak. Beş, bägül, bävek, börek. Bir, bilek, bedew, bedre. Sowgat. Biwileriň howlusyna bägül ösýär. Biwi bägüllerini oňat iýdedýär. Ol bayramçylykda bägüllerden çemen bogup ejesine sowgat berdi. Ejesi muňa begenni. Soraglar. Biwileriň howlusyna näme ösýär? Biwi ejesine näme sowgat etdi? Ejesi näme üçin begenni? Hekaýa. Bahar pasly gelli.
Bağlarda bilviller sayrap başladı. Bayram dostları bilen meydana çıktı. Olar ol yerde bat börek uçurdular. Birden asmanna qara bulut peyda bolup yağış yağıp başladı. Oğlanlar ılgap öylerine gittiler. Ya harpi. Yol yar. Şu vaqda çemli geçen harplarımız. A, K, T, M, L, O, B, R, Y. Yollar. O kar. O tar. Al yar. Bar yar. Or yar. Ya ka. Ya vak. Ya ka. Ya vak. Surattaki boğunlardan söz düzün. Yaprak. Murat oku. Murat okuyar. Omar taya otat. Orok al. Omar al oku. Ol okuyar. Yumuş. Ağdaşan sözleri öz yerine koyun. Omar taya ot atyar. E harfi. Eğer şu vaqda çemli geçen harflarımız A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E. İnni bolsa özüňiz aýdyň.
ek, yel, el, mele, meret, Meryem, yelek, elek, yeke, kelem, bermek, ekmek, ene undan ne mi pişirer? Maral, elek al. Maral, elek al yar. Mele, me orok. Ot or. Bol yar. Meret, al oku. Bol yar. Meret, oku yar. Suratlara sin edip harfinden başlayan sözleri aydın. Elek, kase, ellik, inni bolsa özüňiz okaň. Na harfi. Nal. Şu wagda çenli geçen harflarımız A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N. İnni bolsa özüňiz aýdyň. Nar, anna, nal,
nan, men, yine, kenar, yelek, enem, aman, ayna, navat, surat boyunca görüň beriň. Inni bolsa özüňiz okaň. Boğunlar, cüceciğin doğulan gününe getirilen soğut nar mı ya da alma? I harfi. Iz. Şu wagda çenli geçen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I. Inni bolsa özüňiz aýdyň. Yeli, ölüm, yılan, iklim, yaylım, yalqım, mari, eyer, ayı, ene, ayna, anna, mellek, baba, yumuş. I harfinden başlayan sözleri aydın. Ismanak. Inni bolsa özüňiz okaň. Aynanyň görýän suratlarynyň haýsysynyň adyna y harfi bar? Zeytun, hıyar,
ördek, maşin, men oynayarın, men alyarın, men baryarın, men oryarın, baba okuyar, Meret okuyar, Murat okuyar, Yaylım okuyar, İklim okuyar, surat boyunca gürrüň beriň. P harpi, pagty. Şu wagtdaçenli geçen harplarymyz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P. Inni bolsa özüňiz aýdyň. Top, papak, yaprak. Inni bolsa özüňiz okaň. Bogunlar, Polat top oynayar. Pena top oynayar. İklim top oynayar. Maral mata alyar. Altın mata alyar. Maya mata alyar. Maya maral top oynayar. surat boyunca gürrüň beriň.
İ harfi. İt. Şu vaqda çenli öğrenen harflarımız. A, K, T, M, L, O, B, R, J, E, N, I, P, I, il, pil, ir, illi, bilbil, kitap, iki, it, iğne, bir, bivi, ik, boğunlar suratların haysısına degişli? İlik, boğunlar, bivi, Kerime kitap ber. Bolyar, men Kerime kitap bererin. Batır top oynayar mı? Yok, Batır kitap okuyar. Pena top oynayar mı? Yok, Pena top oynamayar. Ol mal bakyar. Mallara ot oryar. Surat boyunça gürrün berin. Iqlim bilen navat okuyar. Maya bilen maral oynayar. Bike, ine erteki, al, oku. Surat haysi ertekiden bilýäňizmi?
Dellek. Dayı. Yili. Maral. Baydak. Ayna. Murat. Haysi saz quralına saz çalyar. Boğunlar. Özüňiz okaň. Ä harpy. Ädik. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, Ä, Ädik, Älem, Äynek, Kädi, Däne, Lälik, Gülälek. Özüňiz okaň. Ädim, Läle, Mehmet, Käklik, Mälik, Mäti. Aman, Batır, bilen oynayar. Aman, Polat, bilen okuyar. Aman, illi, bilen ot oryar. Maya, nemenin suratını çekyer. Boğunlar.
Özüňiz okaň. Surat boyunça görüň, beriň. Ö harpi ördek. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A K T M L O B R Y E N I P I D Ä Ö Özüňiz okaň. Öy boğunlar. Atam öde 4 ördek berdi. Öde ördekleri alli. Olara im berdi. Ö harpından başlayan sözleri aydın. Ş harfi. Şar. Şuwada çenli öwrenen harplarymyz. A K T M L O B R Y E N I P I D A Ö H V C U S Ş
şah, şehir, şemal, şeker, şirin, şenve, yaşa, sişenve, şemşat, harplardan söz düzün ve onu aydın. Ş, e, m, a, l, şettali, boğunlar, şa, şöh, şem, şe, te, ıs, ya, şamrat, men şamrat. Biz şehirde yaşayarız. Atam bilen enem ovoda yaşayar. Ovo ören hezil. Men atama, eneme kömek berýärin. Inni bolsa özüňiz okaň. Nga harpi. İnge. Şuwadaçynly öwrenen harplarymyz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, A, Ö, H, Z, C, U, S, Ş, Nga. Öň, soň, ýaňy, inge, meniň, seniň, onuň, biziň, meňli, daňatar, daňdan, teňe,
Suratda üns berip seredin. Suratda nämeler bar? Haýsy sözde ňa harpy bar? Töňe, jaň, meniň dostlarym, meniň adym Daňatar. Men mektepde okaýaryn. Meniň Baky, Oraz, Durdy atly dostlarym bar. Biz diňe 5'lik baha alýarys. Inni bolsa özüňiz okaň. Bogunlar. Özüňiz okaň. C harpi. Jorap. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, cam, çay, car, Cemal, Cahan, Ceren, Cüce, Çorap, Cora, Ocak, Ocor, surat boyunça görüň beriň. Özüňiz okaň.
U harfi. Ussa. Şu anda çenli öğrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, Un, أذين ترب درنا أطمق درمق أذق أطر دردي أوقي بغنلر توت أولي أوقي أون دوتر دقذ أوذق أوين دوري ثورة لرن حيث سنن آدنا او harfi bar ث harfi ثنق şu anda çenli
öğrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, S. Savun, seher, sanık, söz, sınıf, sapak, serdar, sopi, sapar, söhbet, sona, sığırın süydündən nämeler önnürilýär? Serçe, boğunlar, özüňiz okaň. Boğunlar, özüňiz okaň. C harfi, çorap, şu wagda çenli öwrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C,
Cam, Chai, Char, Jamal, Jahan, Jeren, Cüce, Çorap, Cora, Ocak, Ocor, Surat boyunca görün berin. Özüňiz okaň. U harfi. Ussa. Şuwagdaçenli öwrenen harflerimiz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, Un, Uzin, Turp, Durna, Utmak, Durmak, Uzak, Otur, Durdi, Uqi, Boğunlar, Tut, Uli, Uqi, Un, Dutar, Dokuz, Uzuk, Oyun, Duri. Suratlaryň haýsysynyň adyna U harfi bar?
ث harfi. Sandık. Şu anda çenli öğrenen harflerimiz A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, Z, C, U, S. Savun, seher, sandık, söz, sınıf, sapak, serdar, sopi, sapar, söhbet, sona, sığırın süydünden nämeler önnürilýär? Serçe, boğunlar, özüňiz